Türkmenistanda döwlet derejesinde mahabatlandyrylýan paxta ýygymy kampaniýasynyň dowam edýän wagtynda paxtany ýygan tehnikanyň işlemegi üçin zerur ýangýç ýag we çalgy terişdeleri ýetmezçilik edýär. Owu gojalyk tehnikasyny dolandyrýan sürüjüler baştan geçirýän öz kynçylyklaryny gürrüň berýärkä, häkimetler paxtany el bilen ýygnamak üçin muht iş güýjüni öpçün etmek boýunça çäreler görýärler we paxta meýdanlaryna böjeri işgärlerini uradýarlar. Paxta ýygymynyň gyzgalanly döwründe owu hojalyk tehnikasyny dolandyrýan sürüjülere görä traktorlaryň we kombaynlaryň işleýän pursatlaryndan hereketsiz durýan wagty köp bolýar. Olaryň sözlerine görä tehnika üçin zerur çalgy ýaglarynyň yetmezçilik etmegi sebepleriň biri bolýar. Kombaynlaryň hasaba duran kolhoz avtoparkyna wagtly tehnikanyň işlemegi sagatlaryna çalgy ýagy berilmeýär. Şeýle-de azyndan her 2 ýylda çalışmaly antifrizi bermeýärler. Diýip Livaply kombaynçy gürrüň berdi. Adatlyk radiosu bilen anonim gürleşen yerli kombayn sürüjüleriň we mehanizatorlaryň ençemesi özleriniň daşary ýurtda öndürilen John Deere kysymly tehnikany ulanýanlygyny we onuň üçin ýörite çalgy ýaglarynyň gerek bolýanlygyny aýdarlar. Kombaynlar üçin John Deere kompaniýasynyň öndüren 200 litrlik gaplardaky çalgy ýagy şeýle-de antifriz daýhan birleşiklerine dogly derejede gelýär. Paxta ýygýan kombayn işlemeli tagadyny işlän soň onuň çalgy ýagyny çalışmaly wagty gelýär. Emma paxta meýdanlarynda işleýän tehnika çalgy ýagy wagtynda berilmän soň onu çalışmadan işläp durýar we tandan çykýar. Kompýuterleşdirilen kombaynlar tehnika üçinçiligi wagtynda berjay edilmese, ses edip ekin meýdanynda üçüp galýar. Diýip Livapdaky daýhan birleşikleriniň birinde işleýän ýene bir kombaynçy gürrüň berdi. Adatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan mehanizatorlar öz daýhan birleşikleriniň avtoparklaryna o hojalyk tehnikasy üçin zerur çalgy ýaglarynyň köplenç wagtynda gelýänligini, emma olaryň haýsada bolsa bir sebäpden kombaynçylara wagtynda paýlanmaýanlygyny aýdarlar. Käbir çeşmeler şol ýangýç we çalgy ýag terişdeleriniň yerli bazarlarda satuwda peýda bolýanlygyny hem habar berýärler. Yerli çeşmeler John Deere kompaniýasynyň önümi bolan çalgy ýaglarynyň 200 litrini gara bazarda 5-6 müň manada tapyp bolýanlygyny, emma olaryň başga gaplara salynıp satylýanlygyny aýdarlar. Azatlyk radiosu bu ýagdaýlar barada Livap vilayatynyň resmiýetlerinden maglumat alyp bilmedi. Livap vilayatyndaky habarçylarymyz şu günler ekin meýdanlarynda durup galan tehnikany häleşinde görse bolýanlygyny belleýärler. Haýsy paxta meýdanyna tineten kombaynlaryň 1-2 sagat paxta ýygnasa galan wagty duranlygyny görse bolýar diýip habarçylarymyzyň biri aýdar. Bu aralykda ekin meýdanlarynda paxta esasan el bilen ýygnalýar. Yerli häkimetler paxta ýygymy işlerini adam güýji bilen öpçün etmek boýunça çäre görýärler.